Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadamyzyň we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahraman Serdarymyzyň türkmen gelen gyzlarynyň kalbynyň owazy bolan ajaýyp hallarymyza ussat halyçylarymyza goýan belent sarpasy ýurdumyzda halyçylyk sunugatynyň ösmegi üçin giň ýoly açyp bermegi, türkmen halyçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanawyna girdilmegi halyçy gelen gyzlarymyzy täzeden-täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Ene mamalarymyzdan nesillerimize miras galan bu ajaýyp sunugaty ykbalyna baglan dinanlarymyz bolsa tutun ýerle zähmet çekip her bir güni ýokary zähmet üstünliklerini besleýärler. Ýurdumyzda haly önümçiligine baýry kärhanalaryň biri bolan Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Halyç Çeper Halyçylyk kärhanasy hem özüniň ajaýyp haly we haly önümleri ýokary zähmet görkezjiler bilen ýurdumyzda giňden tanalýan kärhanalaryň biridir. Bu baýry kärhanada işler guramaçylykly ýola goýulyp, agza beri we zähmet söýür Çeper elli halyçylaryň ihlasy zähmet netijesinde şu ýylyň geçen ýarym ýylynyň içinde 4273 ine dördül metr ýokary hilli haly we haly önümler dokurly. Netijede 10.230.740 manatlyk önüm öndürildi. Bu bolsa gadandan netijelenip geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende manat hasabyny ösüş depgeniň 104 göterme deň bolanlygyny görkezýär. Bu önümçilikde ýylyň başyndan beri uly ölçegli halyň ençemesiniň dokulanlygyny belläp geçmek aýratyn ýakymlydyr. Bu ýerde dürli ululukdaky hallar bilen bilelikde 200 hallaryň sowgatlygy üçin kiçik hallaryň we haly önümleriniň dokulmagy, ularda gadymy gölleriň nuskalarynyň ulanylmagy, kärhanada ýygyderli gözlegleriň dowam edýänliginiň subutnamalardyr. Kärhananyň hünärmenleri milli buýsunjymyz bolan türkmen hallarynyň ajaýyp zamanamyz, gözel tebigatymyz bilen baglanşykly täze nuskalaryny döretmekde, halçylyk sunugatyny kämilleşdirmekde ýerginsiz, jana ýaman zähmet çekýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni özleriniň ajaýyp zähmet üstünlikleri, owadan hallary bilen bedeýän halçylar pähim paýhys ummany magtumuly Praga ýylynda hem belent sepgetlere yetmekligi maksat edinýärler. Halyç Çeper halyçylyk kärhanasynyň ussat halyçylary bu gadymy sunugatyň ösmekligini döretip berýän giňişleýin şertleri üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadamyza we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahraman Serdarymyza tüýs ýürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar.